Keykous 1021 ýylynda Hazaryň ýakasynda ýakyn bolan Gazna şäherinde dünýäge gelýär. 1090 ýylynda wefat edýär. Gazna sultanynyň saraýynda işläp, ol ýerde ýaşandygy hakynda maglumatlar bar. Onu meşhur bir alim ýagdaýyna getiren bolsa, şüphesiz ogluna bir pent hökmünde ýazdygy Kowusnama kitabydyr. 44 babdan ibaret olan bu eserde Keykous, dünýä we dünýä içindäki insanyň wagtyny alan meseleleri ele alýar. Hem türkmençilikde halk tarapyndan söýlen häsiýetleri hem de esasan da gowy hasaplanmayan ýagdaýlary beýan edýär. Kowusnamanyň 10 asyrdyr unudulmadan bir näçe dile çöwrilmegi we okunmasynyň dowam edilmegiň sebäbi diliniň halk köpçüligi üçin ansat we düşünükli ýazylmasy bolupdyr. Galyberse bütün İslam dünýäsinde edep we edepli ýaşamak nähili bolmalydyr soragyna kanagatlanarly bir jogap berýändigi üçin bu kitap asyrlar boyu köp adamyň baş uçy kitaplaryndan biri bolup gelipdir. Keykous ömrüniň sonlaryna gelen wagty ogluny dünýä işleri, hünär seçmek, adamkärçilik we ilim öwrenmek hususlarynda pent berýär. Bu täsirli öwütler 11-nji asyrdan günümizde çerli gündogor pikir dünýäsinde ykjam ýeren gorapdyr. Kowusnama 44 bölümden ibaret bolup, insan, dünýä we ahlak meselelerini düşündirýär. Kitabyň ýazary Keykous öz oglu Gilan şaha şeýle diýipdir. Ey oglum, biler bolsaň men halis garrap tapdan düşdüm. Saç sakalymyň düşen ak guraw ölüm pillämiň golaýandygyndan habar berýär. Endi bu belanyň öňüni alyp biljek hiçbir kudret ýok. Bu dünýä bilen hoşlaşmak permany berilmänkä, men saňa dünýäniň ýagşy we ýaman işlerini, durmuşyň oňyn hem keç taraplaryny beýan etýän bir eser nama ýazyp berjek. Goý ol ata muhabbet hökmünde atadan ogullarına ýadygar galmana dowam etsin. Ey oglum, bilip goýun, dünýäde bolan, bolmadyk ýa-da bolup biläjek zatlaryň baryny adam ogly göz ýetirip bilýändir. Ol diňe Ýaradanyň işlerini akyl ýetirip bilýän däldir. Asyl oňa akyl ýetirmegiň de bir alajy ýokdur. Ondan özge zatlara bolsa akyl ýetirip bolar. Birlik diňe gudraty güýçlü Yaradana mahsusdur. İkilik alamaty bolan her bir zat bolsa Hudaý bolup bilmez. Hakyky tewhid şundan ibaretdir. Ey oglum, bilip goýun. Hökümi güýçlü Yaradan bu dünýäni maksatly yaradypdyr. Ol onu bir derek yaratman, adalet ve parasatlyk esasında gurupdur. Çünkü ol barlygyn ýoklukdan, haýryň şerden, bolçulugyň gahatlykdan has gowdugyny bilipdir. Şeýlelikde dünýäniň bünyady parasada esaslandyr. İnsanlara döwlet we kada kanun gerekdir. Serdar bolmasy döwlet hem kada kanun hem kämil däldir. Çünkü kada kanun we adaletlilik bolmadyk ýerde sadakany kabul etýän adam, sadaka berýän adamyň gadyr gymmatyny bilýän däldir. Eger akylly başly bolansaň, agdy aşa ýeten adam iýen aşy üçin, ýeten eşreti üçin, arzu isrekleriniň hasyl bolmagynyň hatyrasy üçin öz serdarlarynyň hukugyny ikrar etmäge, aş verene minnetdarlygyny bildirmäne borçludurlar. Sen bilip goýun, namaz bilen oraza Hudaýyň buyrugydyr. Şonuň üçinem olary berjay edeninde biwçilige ýol bermegin. Seresap bolgun, dünýädäki gende zatlara köňül bermegin. Namaz okamasaň da bolar diýip göwün ýügürtmegin. Eger sen namazy diniň hatyrasy üçin okasyň gelmese, hiç bolmanda sagdyny düşünjäň üçin okawyn. Bilip goýun, köňeler aýtmyşlaýyn, namazyň en çeme peýdasy bardyr. Birinciden 5 wagtyna ırman namaz okan adamyň bedeni we geyimi hemişe tämizdir. Tämizlik bolsa her näme diýseňem hapisarykdan gowudur. İkinciden ol tekebbirlikdir. Gıywaty daşda bolýandyr. Çünkü namazyň esasynda pesbärlik ýatandyr. Tebigatyny pesbärlige uýgunlaşdyryrsaň, bedeniň hem sagdyrlygyň ýerinde bolýandyr. Kime meňzäsi gelse, onun hökma şonun bilen sataşmalydygyny akylly başly adamlaryň bary bilýändir. Oglum bilip goýgun, Allah Taala barlylaryň we saýlantygy bendeleriniň önünde 2 sany wezipe goýupdyr. Olaryň biri haja gitmek bolsa, beýleki zekat vermekdir. Mümkinçiligi olan bendesini ziyaret etmegi, mümkinçiligi bolmayan bendesini olsa ziyaret etmegini aýdypdyr haja.
Zekat vardı aydılanda olsa, onu yılda bir sapar bermenin hükmallığını yatlamak gerek. Sadaka hükmanı olmasa da, ol asıllılık hem insanperverlik üçün berilýändir. Şonun üçün, senem başardığınça onu berjek bolýan. Husyutluk etmeyin. Çünkü sadaka berýänler hemişe Allah'ın himayeti astynda bolýandyr. Oğlum, bizi yaradan Allah, dünýäni awat saklamak üçün neslin dowamlylygyny isläpdir. Diýmek sagdyn düşünjäge görä insan perzentlerine, ýagny öz barlygynyň sebäpkäriне hormat we sarpa goýmalydyr. Perzent de öz aslyna hem hormat hem sarpa goýmalydyr. Onuň asly bolsa ata enesidir. Akylly bolan perzent hiç kaçan ata bilen enesini unutmaz. Ata-enäniň hakyny dini jehetden syýlamasaň da akyl paýhas insanperwerlik nukdaý nazaryndan syýlamalydyr. Rızkalyň barada hemişe Allah Taala'dan razy bolaryn diýsen, haly ýagdaýy özüňkiden gowy däl-de yaramaza göz aýlagyn. Maly döwlet jegetinden garyp bolsaň da akyl paýhas tarapyndan baý bolmaga çalyş. Çünkü akyl paýhas baýlygy mal baýlygyndan has gowdur. Akyl bilen mal toplap bolar welin, mal bilen akyl toplap bolmaz. Şeýlelik bilen akylyň bolsa hünär öwrenmeli. Çünkü bilimsiz akyl lugatsız tendir ýa-da bikamal adamdyr. Bilim akylyň aýnasydyr diýip dogry aýdypdyrlar öňküler. Oglum bilip goýgun, hünärsiz adamlar kölegesi bolmayan agaç ýaly peýdasyz bir zatdyr. Olardan ne özlerine peýda bardyr, ne de başgalarına. Awray mirasa däl-de akyl bilen edepdedir diýipdir köneler. Senetleriň içinde iň ajaby dilewarlykdyr. Dilini owadan görlemäge, ýakymly sözlemäge ram etdirgen. Ýaşylykdan başga zady adet etdirmegin. Çünkü dile nämäni ram etdirip nämäni öwretsen, ol hemişe şonu aýtar. Atalarymyz bir zat bolsa, buğdoy nanyň bolmasa, buğdoy sözüň ýokmudy diýipdirler. Haýsy hünäriň eýesi bolsaň da, yerini bilip görlemäni oňargyn. Peýdasyz sözlerden gaça durgyn. Çünkü peýdasyz sözlerden hemişe ziýan geler. Gürle diýilmese gürlemegin. Sorulmasa maslahat bermegin. Aýratyn hem nesihata kulak asmaýana öwüt berji bolmagyn. Umytsuzlyga uçranýanda umydyny ýitirmegin. Çünkü umytsuzlyk umyt bilen, umyt bolsa umytsuzlyk bilen baglydyr. Dünýädäki ähli zatlaryň geldi geçerdiğini bilip goýgun. Sağ haqqy inkar etmegin. Kimdir biriyle ciddileşen olsaň, onu dymmak bilen ýengin. Adamları ziyan çekmeyen, itekleyen zatları anaklacak bolgun. Anaklabam, olardan gaça durgun. Adamları peýdaly işleri imlikdirýän zatlara bolsa, bu dama golay bolgun. Bilimli olan senet öwrenmek, bedeni ýaltalyk keselinden halas etmek gawatda diýsen peýdalydyr. Hoşgala adamlar bilen sohbetdeş bolmagyň gadaryny bilgin. Olaryň asylly işlerini hergiz ýadyňdan çykarmagyn. Özüňe mätäç adama eden ýaşylygyny diline çolamagyn. Eden ýaşylygyny dillendirmek ýaşylyk etmezlige deň bolýandyr. Hoşgulaw insanperwer bolmany özüňe enti getdirgin. Oglum, adam şirin zywan bolmalydyr. Näkes adamlardan dilini saklamalydyr. Märekäniň öňünde sözleýän sözüňe halkyň gönlünden turar ýaly mümkin boldugyça gowy sözlegin. Sen sözüň gadaryny bilgin. Çünkü ol asmandan inendir. Yerinde diýilmeli sözü eýlemen diýgin. Emma ýersiz ýere gürläp, onuň gadaryny gaçyrmagyn. Paýhasa zulüm edici bolmagyn. Etýän işinde hetden aşmagyn. Çenden çykmaklygy zyýanly hasap etgin. Her iki işte ortarakda bolgun. Çünkü hem şeriatda hem akla göre işlerin gowusy ortada bolmakdyr. Sen her näçe dana bolsaň da özüňi nadan saýgyn. Sen öňünde bilim gapylary açylar. Ilmy bolup akly bolmadyk adama ilmdan ziyan ýeter. Durmuşdan sapak almagy başarmayan adam hiç kim sapak berip bilmez. Uzak wagtlap ahmyrly bolmajak bolsa, nefsiň ýetiri bolmagyn. Aklyň keskir bolsun diýsen, öz-özüňe iýlin gözü bilen garagyn. Adyl kady gözlemez ýaly özüň adalatly bolgyn. Her bir derdini görünce jar edip ýörmegin. Ýöne dostundan gizlemegin.
Özüňe yüreklerde orun alıp saylaýyn we il senden inansyn diýsen, hemişe iliň bahbitin aragyn. Oğlum, her näçe juwan bolsaň da, Hezzet hormatly Perwerdigary unutmagyn. Hiç haçan ajaldan ahmal bolmagyn. Çünki ol gojaýa da, ýigide de bakman geler. Diňe ýigitler bilen oturup turmagyn. Her haçan yeri gelende garrylar bilen hemdem bolgyn. Dost ýarlaryň arasynda ýigitlerem bolsun garrylarym. Gojalara hemişe mülakatly bolgyn. Her birine hoşlukdan sağalma umydy bardyr welin, gojalykdan sağalma umydy ýokdur. Oğlum, garranyňda özüňe bir ýerde mekan tutunyň. Çünki gojalykda sapara çykmak gowzat däldir. Çünki garrylyk we garyplyk insanyň iki düşmanydyr. İki düşman bilen ýola çykmak bolsa, akylly adama uslup däldir. Öňküler değişmek şeriň başlangyjydyr diýipdirler. Şonuň üçin başardygyňça oýlanşyksy değişmelerden gaça durgyn. Eger değişjek bolsaňam az we yerinde bolsun. Ýakymsy değişmelerden, paýy sözlerden uzak bolgyn. Değişmek bolýandyr welin, paýy sözle değişmek bolýan däldir. Oğlum bilip goýgyn, aşyk bolmak üçin polodyň ýumşak bolmalydyr. Çünki ışk keseri tebigatyň gözelliginden döreýändir. Gözellikden döreýän zatlar bolsa hemişe gözel bolýandyr. Tebigat näzik boldukça halgyň gözel tebigata gowuşmana meýil etýändigi hemme taraplaýyn mälim zatdyr. Adamçylykdyr, wagt gelip biri göwnüňden turaýanda hem oňa köňül berip huşuňy aldyrmagyn. Işk keserine ýolugup gamlaýyna batyp ýörmegin. Munyň özü akylly adamlaryň işi däldir. Çünki ýoluna düşen adam mydama ýa usaldan bolýandyr ýa-da hicrandan. Aşyklyk her näçe ýakymly bolsa da başdan ayak jebirdir. Ýürek yzasydyr, howsaladyr. Köp ýatmak tariplanjak bir zat däldir. Ol bedeni lellim edýär, häsiýeti ütgetýär, insanyň daş sypatyny tebii halyny ütgedip keseltbent hala getirýär. Danylaryň aýdyşyna görä, giýje gündüz 24 sagatdyr. Munyň 3de 2sini oýa bolup 3de 1-ini ýatmak gerekdir. Bulardan 8 sagatyny Hudaýa ibadat we hojalyk işlerine, 8 sagatyny iýmek, içmek we ruhy lezzete, galan 8 sagatyny bolsa zyn jalmana sarp etmelidir. Seher bilen turmagy endik etmek gereklidir. Gün doğmanka turup Allah'ın borcunu berca etmek gereklidir. Gün doğandan soň turmak adamyň rızkyny kem eder. Yaltalykdan ejab etdin. Çünki yaltalyk betbatlygyň şäherdir. Adamlaryň zynnatyny olaryň jomartlygyna seretdin. Her kimin gadyryny bolsa onuň zynnatyna görä kesgitdegin. Ýöne isriwi haram bilgin. Onu rıswalyk saýgyn. Keremli adam bolayyn diýsen, baryňdan laýyky adamlara paý bergin. Kesekiniň emlägine göz gyzdyrmagyn. Oğlum, biri sana amanat zat berse, elinden gelse almagyn. Ýöne almaly bolsaň welin, onu ygtybarly saklagyn. Oğlum bilip goýgyn, eger birden öý satyn alarman bolsaň ýa-da satarman bolsaň, sen kanuна sarpa goýgyn. Näme alsaň bol wagt algyn, näme satsaň gytlyk wagt satgyn. Öý almakçy bolsaň, ygtybarly adamlaryň ýaşadygy köçeden algyn. Şäheriň çetinden, diwaryň goloýundan jaý almagyn. Ardan diýip çawşan jaý almagyn. Ähli zatdan öňürtü goňşuýuny saýlagyn. Çünki kıyamet gün goňşudan diýipdirler. Jaý satyn alan soň goňşuýuňa sarpa goýgyn. Onuň mertebesini saklagyn. Çünki goňşu mertebesi hemmänikiden beýikdir. Yer alsaň, goňşusuz we suwsuz ýerden almagyn. Şäreksiz we şüphesiz yer tapsaň, şärekli yer almagyn. Oğlum, öýlenmekçi bolsaň mertebeňi saklagyn. Zat her näçe ýakymly bolsa da, onu aýal oglan uşagyndan gysganmagyn. Emma aýalyny gowy saklagyn. Çagaňa bir syhly, mülakatly terbiýe bergin. Bu seniň eliňdäki zatdyr. Aýal alanynda onuň baýlygyna gowalaşmagyn, çyda ogadarlygyna göz gyzdyrmagyn. Aýal
päkize, Hudaýxon, hojalykçy, adamsyny söýýän, dogruçul, eli arasa ýaşylyk gözleýän biri bolmalydyr. Ayal mährem, yürekdeş owadan bolsa-da, sen onun gepine gidip sadyk guluna öwrülmegin. İskenderden, sen näme üçin plan şanyň gyzyna öýleneňok, ol diýsen owadan ahyryn, diýip sorapdyrlar. Büyük İskender, bütün dünýäniň adamlaryny yeňen halymyza bir ayaldan basylsak gelişiksiz bolar diýip jogap beripdir. Ayalyňy gawanmajak bolgan. Eger gawanjak bolsaň, iň gowsy öýlenmegin. Ayaly gawanmak, onu zor bilen biwepa etmek diýmekdir. Ýöne sen onu gawanmasaň, ondan puluňy gizlemeseň, ona bir derek azar vermeseň, onu göwnejay eklep saklasaň, ol sana ataňdan, eneňden, çağalaryňdan hem telimetse mährem bolar. Sen özüňi ondan ýakyn, ondan wepal dost tapyp bilmersiň. Ýöne ýüregiňe şüphe aralaşyp onu gawansaň, ol sana müň düşmanyndan hem gorkulu düşmana öwrülür. Ýat düşmandan goransa bolar welin, ondan, ýani ayalygyndan gorunup bilmersiň. Kesekini garyndaş edener ýaly ayalyňy başga taýpadan algyn. Çünki ýakyn ýanyndakiler senin garyndaşlaryňdyr. Allah sana ogul verse, ozal bilen ona gowy at goýun. Çünki bu atalaryň wezipesidir. İkincisi ona paýgasly hem mülakatly enekelere terbiýelemäge bergin. Wagty geleninde sünnete ýatyrgyn we başardygyndan toý bergin. Soňra ona Qur'an okumagy öwretgin. Olandan soň ona hünär, kesbi kär öwretgin. Özüni gorama tälimlerini, at binmäni we ýüzmäni öwretgin. Sen ilmdan, hünärden näme öwretmeli bolsa hemmesini çağlaryňa öwretgin. Sen atalyk borjuňy we atalara maksat bolan mehribanlygy yerine saldygyň bolar. Oğluňy öýerjek, gyzyňy durmuşa çykarjak bolsaň, gudalaryň garyndaşlaryndan bolmasyn. Gyzy kesekiden algyn, çünki öz tohumyňdan alsaň, almasaň bary birdir, onuň eti etiňdir, gany ganyňdyr. Başga tireden alsaň bolsa, öz tiren hem keseki tirede garyndaş çykyp, güýjüň ikisi artar. Üstüňe iki tarapdan kömek ýagar. Oğlum bilip goýgun, diýeri kişiler dostsuz oňup bilýän däldir. Çünki dostsuz bolandan dogansyz bolan ýaşydyr. Şonuň üçin dostlaryň arada alady edeninde olara sowgat peşkeş göndergin. Olar bilen mülakatly bolgun, çünki dosty arada alady etmeýän adam hakkında onuň dosty hem alady edýän däldir. Şeýlelikde ol hemişe dostlyk galýandyr. Dostuň düşmanlaryndan habardar bolgun. Namart bilen dost bolmagyn, namart dostlardan peýda gelýän däldir. Aş dostlaryna dost hasap etmegin. Olar seniň däl aşyň dostudurlar. Mürüwwetli we ukyply adamlar bilen dostlaşgyn. Şeýsen dostlaryň şöhrat gazanan ukyplary arkaly seniň hem şan şöhratyň dilden dile geçer. Pukara bolsa, bay dost gözlemeyin. Çünkü ýoksuluk gowy görýän adam ýokdur. Aýratynam barlylar gowy görýän däldir. Mümkin bolduça düşman kazanmajak bolgan. Düşmanyň azar berýänçe onuň sana düşman boldugyny bilseň de ona düşmanlyk etmeyin. Emma düşmanyň tüýjü sözüne de aldanmagyn. Nadan hem dawakeş adamlara sabırly bolgun. Namusçan adam bilen bolsaň namusçan bolgun. Emma hemişe näme etseň de ýaşylyk ýolundan çykmagyn. Gaharyň gelen wagty gaharyňy ýuwutdun. Dost düşman bilen paýhasly gürleşgin. Süýjü dilli bolgun. Süýjü dillilik jadugellige barabardyr. İşini sözüňden ileri tutgun. 200'li adamdan mydama gaça durgun. Ağzından o saçan ajdarhadan korkmagan welin gıýbatkeşden korkgun. Çünki onuň bir sagatda bulaşdyran işini bir ýylda da düzeldip bolýan däldir. Oğlum sen dost düşmanyň merhametli bolgun. İýiliň etmişi üçin gahar gazaga münmegin. Hakkı hukuky üçin adamlary ynjytmagyn. Hemişe mürüwwetli bolgun. Eger kimde kim hata göýberse, ilki bilen tüs sürekden günäsiniň bağışlanmagyny islegin. Çünki ol hem adamdyr. Her bir derek zat üçin dergazap bolup durman, gaharyňy ýuwutmany öwrengin. Oğlum bilip goýgun, ahiret ilmyndan görjek peýdan ýaly peýdany sen hiç bir ilmdan görmersiň. Çünki sen dünýewi ilmdan haýyr görjek bolsaň, onuň gapdary bilen bir hünär hem öwrenmelisin.
Şoňa görä iň uly ilm dini ilmdir. Çünki onun esasında hemişe Allah'ın birliğini ikrar etmek ve ondan gelip çıkan işleri, yani şeriatın kada kanunları yatandır. Neticesi olsa dünya baýlygydyr. Şonuň üçin oğlum hem o dünyada hem de bu dünyada yamanlyk garasyny görmejek bolsaň, başardygyňdan dini ilmini ele almaga çalışgyn. Eger mümkinçilik bolsa, odaly bilen diniň esaslaryny, soňra bolsa ondan gelip çıkan wagtlary öwrenigin. Çünki esasy bolmasa, olar manysyz öýkünmelere meňzer. Ilmy ymykly öwrenigin. Öwrenen soň bolsa, bir ýanlaryny hoşamaý söz bilen beýan etgen. Manysyz dawa, yersiz söz bilen gyjalata galmagyn. Eger kazy bolsaň, sabyrly, adyl, asylly we müştehit bolgyn. Söwdägerlik iki hili bolýandyr. İkisi de hatyrlydyr. Olaryň biri ılalaşyp, beýlekisi hem syýahat bilen baglanyşyklydyr. Ilalaşygy oturmaly adamlar alyp barýandyrlar. Olar narhlar, ummatlar temasy bilen geçmeýän haritleri alyp goýandyrlar. Bu ýerde howp emlägiň üstünde awanýandyr. Maýasy çäkli bolan täjir şärikli sowdadan gaça durmalydyr. Şärikli alış-çalış etmeli bolsa, insaply, döwletli, awraýly adam bilen etmelidir. Sen başyňa iş düşeninde adalatsyzlyga uçuramazsyň. 3 türlü adam bilen oturup turuşmak bolýandyr. Olar batyr hem merdana, rızkly döwletli, insaply hem mürüwwetli adamlardyr. Köpü görmedik adama hiç zat inanmagyn. Synagdan geçmedik kişi ne bir bağlamak doğru däldir. Synagdan geçeni bolsa her gezek synajak bolup durmagyn. Söwdägerlik bilen meşgullanyp ön görmedik şäherine gitmeli bolsaň, özüň üçin inamdar bir adamy ýanyňa algyn. Belki onun peýdasy deger. Peýdasy demese de ziýany bolmaz. Bilip bolmaz ol ýerde işleriň nenensi inçikçi boljagyny. Adamlar bilen hemişe hoşamaý bolgyn. Hoşgulaw bolmadyk nadan, namaz okumayan, bihaya adamlar bilen sapara çykmagyn. İnsan yola çykmazdan otar yoldaşyny saýlap seçmelidir. Sana bil bağlan adamlaryň umydyny ýere çalmagyn. Bir harydy görmän almagyn. Hojalygy alyp barmak, gowy öwrenigin. Iň uly sewda hojalygy we onuň agadalygyny saklamakdyr. Oğlum bilip goýgyn. Tebip boljak bolsaň, sen tebipçiligiň ýollaryny nazariýat jihetinden hem tejribe jihetinden hem ykjam öwrenmelisin. Oğlum bilip goýgyn. Eger sen münenjim bolmakçy bolsaň, odaly bilen matematika ilmini ymykly öwrenmelisin. Çünki ilmi taýdan, öňden görmek ören giň ilmdir. Onu ýalňyşmazdan tutuşlugyny bilip bolýan däldir. Bir adam da hata etmeden onu dürs we anyk aýdyp bilýän däldir. Öňden görmäni inamdar hasaplamalar esaslanyp aýtgyn. Senin namy astronomi kitaby listeler ymykly hem düýpli gözden geçirilen we köp gezek barlanyp görülen belli nişanlar bilen hasaplanyp görülip bolýandyr. Şondan soň sen olary düzeltmegiň ýollaryny gözlegin. Eger oğlum sen şahyr bolsaň, sözleriň sada we düşünükli bolsun. Aýlawly sözlerden we senin bilýän emma iýmiň bolsa bilmeýän sözlerinden gaça durgyn. Çünki sen şygyry özüň üçin däl de halk üçin ýazýansyň. Oğlum sen başy sagdanda bolarman bolsaň, güler ýüzli bolgyn. Üstü başyňa mümkin bolduçy arata saklagan. Üstüňe hoşboý eýsli atyr sepinigin süýjü dilli bolgyn. Her aýdymyň öz ýeri bardyr. Eger sen diňi taý bolmadyk ussat hem bolsaň, dinleýijileriň halaýan we halamaýan zadyna ünüs bergin. Eger ýanyndakylar saz sunugatyna beren sarpaly hem dany gojalar bolsa, sen olara gowy aýdymlar aýdyp, gowy saz çalyp bergin. Köplenç gaýrly hakda bu dünýäniň biweşli barada aýtgan. Oğlum bilip goýgyn, kätip bolsaň, galamyň gudratly, hatyň obadan bolmalydyr. Hatyň gitgide gowulandyrmaga çalışmalysyňdyr. Hattatlikda ustad bolmalysyň. Oğlum bagtyň çüp werir bolaýsan, işi dolandyrmagyň ýollaryny gowy bilgin. Hasap hesiple alışverişde jüýür bolgyn. Adamlar bilen milaýym hem mährem bolgyn. Oğlum bilip goýgyn. Şa bolsaň özüňi ýaman işlerden saklagyn. Arasa we insaply bolgyn. Her işte paýhata gulluk etgin.
etmekçi bolýan her bir işini akıl paýgasyň bilen ýeňeşip etdiň. Sebäbi iň gowwedy akıl paýgasyňdyr. Hemişe hak söz sözlegin, emma az gürläp az gülgün. Şeýtmeseň gol astyndakilerin çenden geçerler. Paşanyň emrine kulak asylmasa diýmek ol paşa o paşa däldir. Şah bilen adamlaryň arasynda tapawut bolşýaly, onuň emri bilen başgalaryň emri arasynda hem tapawut bardyr. Raýaty adalatly edare etmek adalatyň bar ýerinde mümkindir. Raýat döwletli bolar. Hükümetiň rowaçlygy da raýat bilen bolar. Allah'ın bendelerinin azap çekmeyine yol vermegin. Oğlum, eger sen owaly bolsaň, her kizadyň öz wagtyny bilmelisin. Näme ekmekçi bolsaň, wagtynda ekmelisin. Her bir ekini wagtyndan 10 milyon eksen, bir gün gije galaryňdan has bowdur. Ekin dikin wagty ýerini bir syhry sürüp durgun. Gelecek gelen gamyny şu ýyldan edip uğrawyn. Ekin ekçek ýerini ykjan bilgin. Şeýtsen ol, özüňi hem ekläp, seni de. Hemişe doğruçul bolgun. Ondan da satyan zadyň barada doğruçul bolmagyny adat edilgen. Bu sütlükden daş durgun. Ýöne tarhan döker hem bolmagyn. Özüňden pesleri sowga serfa edip, özüňden ulynyň göwnüni tapjak bolgun. İnsana mahsus esasy 3 häsiýet bardyr. Bularyň birincisi akyldyr, ikincisi doğruçullukdur, üçüncüsü bolsa insanperwerlikdir. Beden cana, can ruha, ruh bolsa akla göre ýaşaýandyr. Kimin ruhu bilen aklynyň arasynda karankylyk we düşünşmezlik perdesi emele gelse, ol ýerde ruhu akyl paýgasyndan hiç da, ýani düşünje, çözgüt, adamkärçilik we doğruçuluk gelip goşýan däldir. Oğlum bilip goýgun, dana adamlar insanlyk bilen akylda cisme däldi, sözlere ýurulan bir kudret yaradandandır. Adana da insanlyk diýip aýtýanlardyr. Onuň bedeni, jany, duýgulary, ruhy sypatlary bolar. Oňa bu kudretyň bedeni juwanmertlik, durmuşy dogruluk, ýaşlygy danalyk, ruhy sypatlary gözellik bolmaly diýipdirler. Oğlum bilip goýgun, akyl iki hili bolýandyr. Biri dogawitde akyldyr, beýlekisi bolsa soňundan öwrenilen akyldyr. Soň öwrenilýän akyly ele almak bolar. Dogawitde akyl bolsa beýik we izzatly Allahyň peşkeşidir. Onu okuw ýa-da tälim bilen öwrenip bolmaz. Parasatly bolýaýyn diýsen, parasatly sözleri öwrenýän. Çünki parasatly sözleri durmuşa geçirmek arkaly paýgasy öwrenip bolýandyr.